Sen ahyry bolupsyň, dälimi bolupsyň? Gumalak kan diýip, iki sany gumalak tapdyň, onam žiwoý iýdiň ha. Bolýar-ow, Zybal aýtdyň, hazyr gumalak tapylar-da. Aa, janym. Näme beýle seredýä? Näme boldy? Syçasym agyrýar, men gitdim çupa-çora yňgyran hazyr. Bokuňy bermäne jik gumalak iýýä. Aý, janym! Näme boldy? Bokuňy bermäne geýir. Olam gül ýaly syçyp otyrdym. Birden götüme gowaça girdimi namemi görsene. Ýalan çakypdyr seň götüni. Alo, dilgomatmy? Erik Karakylyň ýanymdaky dostumyň götüni ýylan çakypdyr. Ýylan çakdy. Erik Gala ýaz. Seret biz barýançak seň ullakan kömegiň gerek dostuň üçin. Name etmeli? Name boldy taýyn? Name etmeli? Seret jigim, seň dostuň jany howp astynda. Biz barýançak zäheri sorup çykarmagyň gerek. Düşündiňmi? Name etmeli? Tanemy bolupsyň sen birazajyk. Men deli adamy joň etýä bolmasa. Alo. Men götüni zormaly şuň. Biz barýançak çydamaýar, zäher gana ýaýrasa ölýär diýýän dostuň. Aa, sen gylyp sormajak mı bolýaň? Ha, köp bile ha? Ha, alo, siziň gylymy ya. Nahali bolupdyr, alo. Oğlum men şeýdip doňkaryp durmaly menami diýdiler. Bileňmi, çoluň içi sibýär gowja. Olar gelençä çydamaly bolýaň, bolmasa-da ölmeli bolýaň. Maňa hiç zada garyşma diýdiler.